Maksatly magazyna gelen adam maksatly sözüni agzadygy dogrusyny aýdyp başlar. Sebäbi maksatly sözüň özü jadyly. Assalamu alaikum. Wa alaykumussalam. O mağam ya deyler. Gowy, Tamam haklar. gowy. Şu internette bir abi bilen ne koyupsyňyz? Ha, ho. İş sorak gelim näýagam bir. Men var ağam, oňurmaýan zadym ýok. Men 10 kil söwda etdim. Guruluş garytlaryny satmalamada mesele ýok. Hiç il. Meni çalsaňyz var, söwdaňdagy paýyrdardyr ýa-ni. Ilmem ýeňil. Tuğulumy magazynyň içem var, zat gatyke. Men olar var, birinem goýmaýan, bardyn satjan. Men iş aldan bolýar. O minna o ýan balgarkalar zatlar var, ussolara iş edip berip, kesip berip hemme zadyny ödüm. Daş edýän ony. Ýöne var agam. İş edip bilýän O iş edip bap gorkodyp beri hiç il mesele der ýöne şu maksatly. Doğruyan ait. Aslında men bäri işlemene gelmedim, bir muzdurak, bir aýlyk bolsa dik gelimle. Bilýärmi? Söwda edip gönündüren adam der. Baran yerimde muğda aýlyk alyp, işgärleňe hemmesini daşmy ýürüp, dip çalyp berip, olar güýmäp. Ondan? Ay meni napyrma meni iş alsaň meni iş etmeýän. O ömrü iş eden adam del men. Indi ýöne öýüremon dip. Magazynyň içem bara zat gatyke. Şoň üçin bu magazynda harytlar satsaňam bolupdyr. Öýüňe gidip daksaňam bolupdyr. Gerek zatlar da emmedi. Öýe gerek zat. Hadi ver. Men işini gurladım meýdana.